Men Japona gitdim. Japona baramda 4-5 tane restorana bardım. Gördüm bir yol köyüm var, düğünde başka pulu yok. Baktım yumurcak düğünü. Hiç saat yok. Hudaya Huda ben de ne şey şükür ettim, göğe şükür ettim, yatacak yer şükür ettim. ne şey ne ben ay ben şimdi restorana girdim kellem soktum. Gördüm 452 nefer nahar yiyor. Nahar pulu yok yani ben. Ha, vardım yavaşça. Çin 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 parpin çin çok çin tak ettim. Berek geliydim. Dinle şunu mu attım ben? Şey Nahar da getirdim, mukallabanı da çekmiş zat. Naharın yarısını yedim, kellem biraz ilgili de. Tuttum da çocuk birden çekirken tuttum ben. Tuttum yok, devremi gördüm, etazcık pişkak bulup. Çekirken naharını oklak gördüm. Kazana etme, dayı ben gelin. Dayı ben gelin. Gelin. Ne dedi? Bir naharın içindeki çekirken ne dedi? Sesiň çykanma nahar ýön jüýä diýdi. Sesiň çykanma berjek ýaly adam pullar. Aňyrdan biri akylaly, men taýmam akylalyny gördüm. Mezrek diýdi bir. Bunu şeýle gözüm bir aý göz ýeňäp bolup. Gözüm akyla näme diýdi. Başga çekirgeň ýokmy diýdi. Men näme diýdim. Iki däne syňka oňa da çaý çek diýdi. Sag bol abi. Ýanyndaky näme diýýä? Biziň.